Mehriban oğlum. Senden ötünç soraya. Kakın bağışla oğlum. Sana münasip kaka bolup bilmediğim için bağışla men oğlum. Ömrümde sana yeterlik mehri verip bilmediğim için bağışla oğlum. Bağışla. Alo. Baramok dedim, düşünmedin mi? Karışma bana. Oho, senin var mübarekin. Yürü, yürü tak geçelim. Geçen North otur. Geç. Oho, ne molya sana? Ne molya sana? Yaşayan dost. Nämen ýaşamak okşa edip ýaşalýamy. Ýerden öýüňe bardym. Näçe gün bar öýüňde göremem diýerler. Oh. Sag bolýym. Her kim öz ýoluny öz saýlaýar. Dogrymy? Ne meselem sen? Okudyň bärde. Gitdiň daşary ýurda. Arzuňa ýetdiň Lukman boldun, ha? Menem öz ýolumy özüm saýladym dost. Maňa şu ýol bolýar. Senem bir dogry ýola düşdi dost. Saňa näme päs gelçirip berýär o? Beýdersiň oýdama. Alo, barjy gelýdim, düşünmediňmi? Baramak öýe, düşündiňmi? Sen gowmay dost, okulaň sagaman diýdiňmi? Okuwum diýini sagaman. Özüňe bir seretde, öýüňe bar dost. Gül ýarmaşgadan näme bolýar saňa? Ha? Jirim suwalaýda. Yok, gowmen. Ertibarlygdan geçelle işe barsana sen. Meni barladan Görüşüňe bolanok. Meni barladan geçirjekmi? Barladyrlos özüňi. Beýseňe bolmaýar. Ýöberden bir çykyrlos. Ýör. Gowdumla dost. Men şunça kanım biderek. Men sana kömek edip bilemem dost. Bar ýok. 40 gün alan dost. Näçe galdın?
Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Näme diýýäň wa? Sen bu sorağında bermedim men sana. Näme diýip durdyň wa? Özüme görünme yok bolsaýdy. Sen maňa tökme dapýan. Yok bolýan men sana. Görmek istemem seni. Maňa sen puluň gerek ýa-da. Kadar bilmedin. Aa, uğraşıp ýasyň. Men seninle görümüm yok. Başçuştaydı. Ağam bilýän kän ýerde boldy dedi. Bagşy men ağam haýyş dedi. Ağam. Ağam. Kaçıngdy. Başlam. Başım dedi. Haýyş dedi. Haýyş edýän bagşy meni. Men sana näme aýdan borsam şu wada çenli. Sen ýaşlygyň üçin aýtdym bilýän şonu. Bilýän ağam. Bagşla ağam haýyş edýän. Ağam. Indi gaýtyrlamam. Bolji. Men başlaýan seni. Şu wada holdan sen ýagdaýda. Gowan. Aksym ýögen. Bolji. Sigide maňak kelar. Bolji. Uzat. Komşaklar. Assalamu alaykum. Vay. Asaklar olmuş. Hava. Öýçeler olmamış. Şükür. Bir ýanry. Yok. Sağ ol. Onda gurlaşdyk. Aksym barasy. Oya nisip bol. Bu çağıran wagt. Yok man. Bar olmuş. Böyle. Sağ ol. Geçelim. Sağ ol. Komşanı duyacak. Be. Oho dost, mümkinmi? Eliňe ölçüp öýdene tapdyrýan ekeni. Ýagdaýlaň bir goýmy? Näme boldy ho? Näme bolýar? Durba aýtda, kuwa. Aýna etdiň aýekejim garaşany. Bäh, bunay hemişe var gelgeçiň wady, çay, kofýaň wady. Näme bolýar saňa dost? 4 gün. Bahar ýol 4 gün vardı. Ay näme 4 gün ho? Bahar ýol 4 gün ömrüm vardı. Ay ho, näme 4 güni? Düşünüp bilýärmi ho? Sen öýdüň aýtdyň 30-40 gün ömrüm vardy diýip. Oýna edip diýdim ho. Ne? Oyun ettin ha? Oýna edip diýdim ho dost. Durmuşyň gadyryny, bir maşgalaň wa gülýan maşgalaň gadyryny bilip, oýna edip diýdim ho. Oyun ettin ha? Howa, oýna etdim. Oyun ettin ha? Howa, Oyun edilýärmi? dursana ho. Oyun edilýärmi? Ýoksa maşgalaň gadyryny bilýänmi aýdyn? Bagşla ho dost, sen goýunmaň üçin etdim. Gorkdum dost. Dogry ýola düş. Indi bir gaýtalama dost. Bir ýaşak görä senem çağılan ýandy. Gülýan maşgalaň wa köp adam şoňa diýip bilenok. Bilýän şol oyunyň maňa näme kömek edin? Näme kömek etdi? Dogry ýaşama. Begen nä şoňa dost? Dogry ýol saýlama kömek etdi. Sen hakykylyk maňa Ömrüm bilen oýun etme. Näler bilen? Aleykümselam. Aleykümselam. Gomy. Awa gowum dost. Müşterilere dostyp bilýän. Rahatlyň klassyr. Tanadyňmy? Tanadım rahat klassyr. Mektepde ora ýeňilýänim ýokdy, tuweleme durmuşdan gatyja ýeňilipsiň o sen. Ekbençimi tanjy ýok ben. Ay ha, ola şeýle. Sen bir kyn berme bar menjeri çağıryp bersene maňa. Bale. Amca assalamu alaykum. Ýa-ni çağıpsyň näme hymmat? Aleykümselam. Seret suzaşy pul al. Tamam. Ýa-ni rahat diýem, näme afisanda bolan. Ola şoňa Tamam. ber.
Ýöne meň ýalyma gaýdyp gelmesin şu maga hyzmat etmesin. Başga ofisiant çağırın. Düşündüm, bu ara Ramazan düdedi. Eger agaç dogry kölege bermez diýär. Biz ölmändir kiçika. Başgalasam şeýlepdi. Durmuşlar. Arkamızdan dağı yüreğimizin senası. Ahrama cemiyetip gelen bayramı bile. Sen dünyadaki ağırt. Söze düşünürük olmayacak. Güçlü ecelerin biri. Dine bir günde. Senin her günümüz bizim için bayram. Hem ece hem kalkav alıp bizim küçücük dünyamızı bay eden. Soğuk kuşumuzu yad eden. Açlığı gözümüzü yad eden. Sen hurmatı, sıylığı, ulu sevga münasip. Kabanacı, eceler günün bilen. Hemişe biz senin bilen. Sudah kan ha?